Türkiýanyň Istanbul şäherinde Türkmenistanda bir aýal türk raýaty tarapyndan atılıp öldürildi. Milliýet neşriniň habaryna görä bu waka 28 awgustda saat 23:00 töwereginde şäheriň Kartal etrawynyň Harman köçesindäki 3 gatly binanyň birinji gatynda boldy. 51 ýaşly Nejati Ýylmazyň onuň bilen bir öýde ýaşaýan Türkmenistanyň raýaty 35 ýaşly Ardugül Kömekowany sapança bilen 2 gezek ok atyp öldürendigi öňe sürilýär. Soňra Yılmaz şol bir sapança bilen öz kellesine ok atyp öz-özüni öldürýär diýip Türk neşri belleýär. Habarda aýdylmagyna görä Yılmazyň ogly kakasy bilen habarlaşyp bilmän soň mobil telefonundan onuň öýündäki howpsuzlyk kamerasyny açýar we kakasynyň ýerde ýatandygyny görýär. Soňra ol bir dosty bilen kakasynyň öýüne gelýär we gulplanan gapyny açyp bilmän soň polisiýadan kömek soraýar. Wakanyň bolan ýerine gelen polisiýa we saglyk işgärleri gulp ustasynyň kömegi bilen gapyny açdylar we jaýa girdiler. Olar Nejati Ýylmaz bilen Ardugül Kömekowanyň ýerde ýatandygyny gördüler. Saglyk işgärleri Kömekowanyň we Ýylmazyň ölendigini anykladylar diýip Türk neşri ýazýar. Wakanyň bolan ýerine baran polisiýa işgärleri howpsuzlyk kamerasyny gözden geçirip suwutnamalary ýygnadylar. Ýylmazyň Kömekowany öldürip soňra özüni öldüren ýaragy hem ele salyndy. Derňewlerden soň jesetler Kadyet Lukmançylyk institutunyň morguna äkidildi. Waka bilen baglanyşykly giň gerimli derňew işleri dowam edýär diýilip habarda aýdylýar. Şol güni 29 awgustda Türk mediasynda türkmen raýatlary barada başga-da bir habar peýda boldy. Habarda Antalya vilayatynyň Manavgat şäherçesinde galp Amerikan dollary bilen söwda etmekde guman edilip 5 türkmen raýatynyň tutsak edilendigi aýdyldy. Haberler.com neşrine görä Manavgat etrap polisiýa bölüminiň neşe gaçakçylygyna garşy göreş we guramoçlukly jenaýat toparyny aşağı Hisar etrapçasyndaky 3 dukanda galp dollar berip söwda eden adamlar barada habar gowuşýar. Dukanlardaky howpsuzlyk kameralary gözden geçirilenden soň wakany amala aşyran adamlar anyklaşdyryldy. Serik etrafyndaky şüphelleriň öýlerinde we ulaglarynda geçirilen gözlegi işlerinde 30 sany 50 banknot görnüşinde 1500 galp Amerikan dollary ele salyndy. Waka bilen ilteşikli Türkmenistanyň 5 raýaty tutsak edildi diýilip habarda aýdylýar. Şüphellerden biri boşadylan mahaly suwut öňüne çykarylan başga bir türkmen raýaty tutsak edildi. Şeýlede beýleki 3 türkmenistanyň hem Kadyet gözewçiliginde boşadyldy. Adatlyk radiosu bu iki waka barada Istanbulyň Kartal we Antalyanyň Manavgat etrap polisiýa bölümlerinden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Belläp geçsek bu Türkiýede türkmen raýatlarynyň öldürilmegi ýa-da olaryň galp pul işi bilen bagly tutsak edilmegi barada soňky 10 günüň dowamında çykan 3-nji we 4-nji habardara. 23 awgustda Haberler.com neşri Istanbul şäheriniň Pendik etrafynda Türkmenistanyň bir aýaly palta bilen öldürmekde guman edilýän türkmen raýatynyň tutsak edilendigini habar berdi. Şondan bir gün öň 22 awgustda son dakika.com neşri ýurduň Burdur şäherinde 17 miňden gowrak galp türk lirasynyň ele salynmagy bilen bagly tutsak edilen 6 adamdan biriniň Türkmenistanyň raýatydygyny ma'lum etdi. Türkmenistanda 3 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ýiti ykdysady kynçylyklar, işsizlik bilen baglykda soňky ýyllarda gadanç gözleginde daşary ýurtlara gidýän raýatlaryň sany görnetin artdy. Türkiýe türkmen migrantlarynyň iň köp ýykyn edýän ýurtlarynyň başyny çekýär. Türkiýanyň göç edarasynyň iýulda çap eden maglumatlaryna görä geçen ýyl bu ýurda göçüp gelen daşary ýurtlaryň iň köp ikinji bölegini Türkmenistanly migrantlar düzýär. Türkmen hökümeti hemişelik ýa-da uzak möhletli esasda daşary ýurtlara giden raýatlaryň sany barada takyk maglumatlary ma'lum etmeýär. Ýurduň resmi medeniýeti hem türkmen raýatlary hakda daşary ýurt media serişdelerinde çykýan habarlar barada mesele gozgamaýar.